Assalamu alaykum mehriban tomoşaçlar. Buňam 2020-nji ýylyň dekabr aýynyň 31-i täzilede ýetip geldik. Ilki bilen gutlaglary men Aýaz babadan har pamykdan dinlemekçi. Assalamu alaykum mehriban adamlar. Men sizi hemmeňizi ýetip gelen täzil bayramyňyz bilen süýsüregimden gutlaýan. Täziller Kırskal döwlet hemmeňize şimli bolsun. Salam mehriban tamaşaçylar. Siziň ähliňizi täzil bayramçylygyny bilen gutlaýan. 2026-njy ýyl düşümli ýyllaryň biri bolsun. Menem şularyň aýdagyna goşulýan, näme bir şeýle azaýyp döwürde ýaşadýan türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadaly Gahryman Serdarmyň amjallary ta bolsun goý dünýäniň iň bir asuda ýurdu bolan Türkmenistan diýarynda diňe toý bolsun, şadlyk bolsun. Bu ýylam bir gowy ýyllaryň biri bolup geçdi. Toý bayramlara köpsine şaýat boldyk. Indiki ýylam ýani 2026-njy ýylymyzam her bir ozakda bir toýly günleriň, şadlyk günleriň köp bolmagyny beýik bir bardan dile gedýär. Şeýlelikde de surprizimize başlaýar. Ýani has takygy edil häzirki wagtda daşary ýurtda zähmet çekýän Nurmurad agaň adyndan maşgalatyny täzil bayram bilen gutlap barýar. Şolawdan fotoları siz bilen paýlaşýar. Onda ýola düşeli ýene bir gada gutlaýar. 2026-njy ýyl ýani täzilimiz Garasyz baq bir tarap Türkmenistan Bedew watly Atmuradyň mekany ile hemmäňde baq getirsin. Janyňyz sag bolsun. Mehriban tomoşaçlar, hormatly watandaşlar, biz bu wagt Radagaňyň maşgalatynda. Bahar gelende salamu alaykum. O täziliňiz gutly bolsun. Ilki bilen maşgalaňyza berk jan saglyk, agdy berlik dileýän Nurmurad aga bilen ömrüňiziň ahyryna çeldi bileje bagtly ýaşap. Şu hemme ýakyn insanlaryňy, dostlarlaryňy, boýdaşlaryňy diňe gowandyrp begendirip ýaşamagy beýik bir bardan dile gedýän. Diňe bir gutlaw däl. Häzir sowatlar bar, sowatlary bermekçi. 500 Amerikan dollar ilki bilen sowat kabul et. Nesip etsin. Bayram gutly bolsun. Aýmelekjan, bulam saňa. Ädiň uratda, o az görmersiň ha. Eliň alyp dur. Ene bulam ýörite şu maşgalaňyza sowat. Ene maşgala sowat be. Bulam Nurmurad agaň mehriban käbesine, Najmaul gelneje. Najmaul daýda gowşurarsyňyz. Ene gözel goý bäri süýşeň. Durmuşyňam edil adyň ýaly gözel bolsun. Sowadam ýörite saňa. Bulam Sultan gaý saňa. Ene. Hemmäňiziň bayramyňyz gutly bolsun. Ananna ilki bilen şu aýmelen arzuwlaryny dinlemekçi. Dädeň jan sag bolsun. Moskwada gowy işläp gelsin. Görjegi bolsun. Sawada maşin bolsun. Sag bol däde, sawgadyňa. Täze ýylyň şat toýy bolmazanyň deňtäg ewşinat ýarçamy seresen Aýazay. Oýnamaly çagymyz, oýnalyň, arçamyzyň ýanyna el çarpyşyp ýaynalyň. Wagtyň gözüň gamaşar, jaja çyklar nur saçar depesinde ay ýyldız görküne has görk goşar. Akça mektep jaýymyz, bäşlik biziň paýymyz. Türkmen halkyny ýaşasyn, hedil ýaşly çagymyz. Birinciden taçamyzyň bereket artsyn, täzil düşümli bolsun. Allah jan artgaly döwletli ýyllaň biri bolup gelsin. Aşkym sag bol, sowatlaňa janyň sag. Sagajymyzyň batna bolup ýaşaly. Görjegimiz, geljeğimiz diňe gowluk bolsun. Sagaman gezgeden ýerinde. Sag bolun sizem. Sagaman işleň, trend oglan, brend oglan näme? Sizem täzeliňiz düşümli bolsun. Sag bolun, saglykda görşeliň. Nuriýa sag bol. Täziliňizem çymly bolsun. Hemmäňiziň täzeliňiz düşümli bolsun. Daý sag bol. Taňry ýalkasyn. Arzulaňa ýet. Nikil nesip bolsa bile geçireli. Jaý, maşin, hökman alaly nesip bolsa. Hemmäňiziň täzeliňiz gutly bolsun. Dädemiň jan sag bolsun. Ejem jan sag bolsun. Däde senem sag bol sürpriziňe. Kakıp durga pini ýazamymyz. Geldi bize bugün täze ýyl. Näbilmatdan dolup dur
saçağımız. Hoş gelipsin bize täze yıl. Täze yılını dilen, täze arzular bilen, täze yeni işler bilen gelsin täze yıl. Hoş gelipsin bize täze yıl. Bezelen arçaları sağı solumuz, aydınlengeni täze yıl. Ağzı birlik bağda dolsun oyumuz. Hoş gelipsin bize täze yıl. Täze yılını dilen, täze arzular bilen, täze yeni işler bilen gelsin täze yıl. Hoş gelipsin bize täze yıl. Aklı Türkmen halkım salam, täzelerine düşümlü bolsun, görjegimiz gowuluk bolsun. Yeneki ýyllara ýetirsin. Ýadım täzelerine düşümlü bolsun. Canım seňem täzelerine düşümlü bolsun, görjegimiz gowuluk bolsun. Maşgalamyza agzy birlik yeneki ýyllara ýetirsin. Allahan. Merdana Production dede köp sağ bolsun aýdýan. Taňryl gazyny hyzmatlaňyza yeneki ýyllara ýetirsin. Yine de beni tamaşa edin.